Assalamu alaykum edi diýleşler. Salam, mehriban ýaşlar. Ajaýyp şygyrlary bilen insan kalbyny ýagtylyk nuruny beden türkmeniň akyllar ogly Magtumul Pıragynyň mertebeti türkmen halky üçin iň belentde goýulan mukaddeslikleriň biridir. Şol mukaddeslik duýgusy bugün ýaşlarymyzyň kalbyna baky ornaşýar. Çünki öden ölkümizde bolan türkmen topragyna ýaşan ejdatlarymyzyň misalyna ýaşlarymyzy watançylyk ruhda terbiýelemekligi türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyz Aýratyn ulun berýär. Talip ýaşlarymyzyň Magtumul Pıragynyň şygyriyet älemine bolan söýgüsi tugdaýyn belentdi. O söýgü türkmen ýaşlarynyň gursaklaryna nurany ertirlerimize bolan baky nam döretýär. Şeýle anam bugün ýaşgerli kakay fadynaky Halkara Netwag Üniversitetiniň bagtyar talipleriniň gursaklarynyň gaýnap joşýar. Beýik söz sady Magtumul Pıragynyň şygyriyet älemine sarpa goýan talip deň dostlarymyzyň gursaklaryna ata-babalarymyzdan bize miras alan mukaddes ene toprağımyza, ata watanymyza, gadimiýetden gelýän milliligimize, adalatly jemgyýet hakyny ýol ýörelgelerini sarpasyny belin söýgüsini duýmak bolýar. Ondan hem mehriban ýaşlar, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan ýaşgerli kakay fadynaky Halkara Netwag Üniversitetiniň bagtyar talipleriniň Magtumul Pıragynyň şygyriyet älemine bolan söýgüsini siziň bilen paýlaşýar. Bizden daşlaşma. Gahrman Arkadagymyzyň belleşi ýaly Magtumulynyň şygyriyet elemi türkmen edebiýatynyň bullurap akýan şuňgur mana we çeper teşne kalplary ganyrýan çeşmesi. Bu çeşme Oğuzhan Türkmeniň, Gorkut Ata Türkmeniň, Göroglu Türkmeniň alyp gaýdyp ata-babalarymyzyň ýol ýörelgedinden, insanperwerliginden, ahlak we edep ýörelgelerinden, ışkdan we gözellikden ilham alýar. Magtumul Pıragynyň belen adam käçilik baradaky garaýşlary, şuň manily öwüt ünlegleri, täze huruç, täze ilham bilen gurşulan bagtyar türkmen halkynyň kalbyna ruh welentlik joşgyn döredýär. Kalplarymyza dören anam döwmeleri, ýagty ertirlere tarap ötüşli ýollarda diňe öňe barýan zähmetler halkymyzy, ýaş nesillerimizi bagtyň gojagyna ýaşadýar. Magtumul şahyry täzeçe aňlamak, Magtumul şahyry düşünmek, işini alym Arkadagymyzyň bitiren işleri, bitirýän işleri ören bellädik. Magtumula düşünmeklik, Magtumula täzeçe bir garamaklyk şu günüň büyük talaby bolýar. Magtumul Pıragynyň filosofiýasy bilim düşünmeye göre insafly ýaşaýyş filosofiyasy. Insafly ýaşamak. Ansat baradaky garaýşlar Magtumulyň dörejiligine aýratyn orna ýetir. Alim Arkadagymyz türkmeniň döwlet ýörelmesi kitabyna ansat jemgyýetiň baş gymmatlygydyr. Insafly ýaşaýyş gaýet jemgyýetiniň, demokratik döwletiň kämil bölüşiniň ýüze çykmagydyr. Beýik akyllaryň ilginiň ykbalyna baglanan oýlanmalary gadimiýetden şuny özüniň täsirligi bilen kalplarda baky ornaşdy. Her asyryň, her döwrüň keňi bolmagy başardy. Şahyryň şygyrlary bugün talip deňdoşlarymyzyň kalplaryna syzylyp, olaryň köňül owazyna örilýär. Beýik Pıragynyň şygyriyeti türkmen halkynyň aja we ýamhakda garaýşlarynyň öz başda berkerar döwleti gurmak, adalatlyk, bagtyar durmuş, agzyberlik, asudalyk baradaky asyrlar boyu eden arzuwlarynyň öz oluşly beýandyr. Adamdadyň
ardıly oy hyýallaryny jahana ýaýan Magtymguly. Bugün insanlaryň